eder yoksa. Onda sen nämesin lakada şowtedin gepleşip ötedin gün görde maňa tipa ötedin onu äram ýanda ýok dogana matasam ýok. Sen näme ol diýene edere gepem ýok onuň. Şoňa kıyamata näçe jogap aýtjak. Şoňa mesullar şoň üçin mesul da şoň ýylyň ketdiler. Ha ola özü bilmeli akylly daktyr boljak. İşi dowamdarak işini şo işini haýdajak bolsa, beýdi we pul ödejek Kur'an. Ýögsem hiç gaýsa munyň bir bir Arabistan ýa Pakistanda bir islam ýurtda bir tähsil edip gelen däl olaryň. 10 meşri 20 ýyl ömrüni sarp edip. Hiç gaýsa jarrahy edip emeliýat edip biljekler, onu gapdanda mäşini ýogun görür ýanykda. Hemme jygy sebepler ýana gadym, onu göne bir onu o daryň adyn bilen bu daryň näme keselip hidaýat ýöne bilen. Ha, musulmançylyk bar we hiç tat bolmasa da. Dakterem namahrem gelen ayala şer'i mayna etse bizin hıyala ayal gityor erkek kalıyor uyala günah etmek onan sat boluvir mahrem şer'i garap durmasa dakter doğru bolsa hele görmese hele mahremsiz dakter barmasa günah etmek onan sat boluvir. Mana mahrem şer'isi de hava garap durmasa diýdik. Mahrem şer'isi garap durmasa, şu maňa etjek billah. Hava dakter dogry bolsa hele görmese. Şu mahrem ýok da görjekde bar maňa etjekde daýdy diýmeli. Gepleşegimde sowtun kelamyň maňa sen namahrem sen bilen gepleşim maňa haram diýmeli. Meni günahkar etjek bol meniň aýalym bar mahtaç dämen diýmeli. Sen geljek bolan hakykat keseliň bawada äriň bardyr, asaň bardyr, doganyň bardyr, oň bilen gel diýmeli. Maňa etjek bolsaň diýmeli. Şonda onun izzet hormaty öktartmaly. Dakterlerin şöhraty derejesi bilen gitmeli mertebesi. Mana etmediler eşçek gep, eşti bersinlerinde. Hele mahremsiz dakter barmasa. Günah etmek oňa sat bolýar. Hawa dakter barsa bolsa näme dersen? Her bolmasa dogan bolmasa zat bolmasa. Bu doktorlar gül huwa hal di hal ol. Zatlar hal işler gyna şeriýatyň işi. Bilmiyor mu halklar men bilen zadım, şonun için yanıyor kalbimda odum, zınlı divana deyip çıksa dadım, günah etmek onan sat boluvir. Dakterem doğun ya er oğul zat del, halkların yörügine müçin ot del, bul gepe musulmana hiç kaçan şat del, günah etmek onan sat boluvir. Bu gep işte musulmanlar aferin diýip hem şahat bolmaňa bir iman bolamada. Dakter bolan bilen bolmuyor mahrem, mahrem boljak bolup baglasa ihram. Bu gep düşdüňizmi? Mahrem boljak bolup baglasa ihram diýen gep. Ihram maňa şu akkalak ýöre dakterler. Hawa, kellesenem aksat giýýär, hemmerem ak aksat giýýär titrülemengdeş. Ha şoň bilen mahrem boldumy? Bolmuyor o zat giýen bilen de. Ecnebinin yüzü orkaça haram, bul işlerde yusuna mardam uram, günah etmek onan sat boluvir. Gözüm bile gördüm men söz gözüm bile görmen men söz aydam yok. Hemmesini gözüm bile gördüm, hemmesini. Kulağımla işlem yok. Bolyan işlem barın gözüm bile görüp bilip ýörün. Hatta telefonlarda saftlary bar. Yakımsa saftlary. Hawa. Görüp aýsam aydanymdan gaýdam ýok, aýdanyma özüm amal edem ýok, günah etmek oňaň sat boluvir. Şol diýýärsiň bizim şol diýýärsiň bir şolda geçmedi, ondan nejat berdim tövbe etdik estağfurullah. Bizim aýdymyz amal etdirimiz ýok. Kesel bolan plak biljek kol bersek, naşar alyp barýarsyň. Oň aýdymam bilemediksen böyle gözüm andamaň etip özüm bilmesem munapygyň da. Akit ýöýüne gaş git ýö. Ýynda bilýärsiň. Ne falan etýände diýip aýdam ýok. Şonuň şol gep sowty kelamy şu gepleşmekligi ne bile dürüst däldi şonuň. Hawa mahrem ýanynda bolmasa. Bizlerde ýus bolduk şeriatda puhta, şeriat sorasaň sözlerim nakda, mudam meniň sözüm bihaya hakda, günah etmek oňaň sat boluvir. Deýus bolup barýar gün-günden beter, bu işin ahiri nirlere yeter, hemmeden bul devran ya bul dünya eğlenmez öter, günah etmek oňaň sat boluvir. Her bir nadan dakter boldy, zat boldy,
Dini bozan yakin boldi, yat boldi. Kimler hapa, kimler muaşat boldi. Günah etmek ona ansat boluvir. Mana dini bozan yakin boldi, yat boldi. Yat bozan degim telefon, televizyon verip dini boldi. Yakin bozan degim doktor bolup okumuş molla bolup dini boldi. Hawa. Kimler muaşat, kimler hapa, kimin fikri var, kimin fikri yok. Müslümanın adam imandar adam fikri var bu narselere. Perişte daldaktir nefsi bolmaza. Mana ahirki gepsil. Ol doğan bolmaga biyan dursuna. Mehrem dala bolsa bolsun aküne kitse gidin dakterler. Perişte daldaktir nefsi bolmaza. Peygamber dal olar günah kılmaza. Bul sözlerim pent bolmuyor bilmeze. Günah etmek ona ansat boluvir. Dakterler iki nefsin puhta gamında, biri kise biri halkın. Gel onu etmeyin. Bolmasa kidip mayna etmez tamında, özü mel'un musulmanın namında, günah etmek ona ansat boluvir. Mana mel'un dedik. Tutun yakamdan zulünde. İspat et mel'un, narit mel'un molduk bilderdiyse. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله الناظر والمنظور إليه. Mana Peygamber bizden hadisi. Namahremi görüyorsun mu görközüyorsun ikram mel'un diyor. Namahremi görközüyorsun endam canını görközüyorsun. Maynettir. Şu karnın gası kemmetin görüyorsun. Hatta bir ayaldan bu takdirde önce gağırdı hanımcın. Şundan gözümle gördüm sipala öncene ukula oturan çelli. O zaman tamam gitti yesiye ki işin kapıya koydular. Dışarıda kaldık biller. Ha şu bağıttan mel'un diyen sözüm karnlarını açsa, el bilen sipalap hem guna gaçsa, mehremem yok yeke kellesi güçsa, günah etmek ona ansat boluvir. Asman yer titrer nala giryana, yüreği bölek buryana, muni eşten bayet gelse giryana, bul işlere menin aklım hayrana, günah etmek ona ansat boluvir. Eğer doğru bolsa dakter ağalar, mehremsiz görmesin gelse çağalar, eştip ibrat alın ini ağalar, günah etmek ona ansat boluvir. Mehremsiz baranın görmese yüzün, maynettiyse kovip ağlarsa gözün, mehremin hanı deyip çıkarsa sözün, günah etmek ona ansat boluvir. Ya günah etmek ona düşvar boluvir. Mehremsiz görmese ölüp yatsalar, esten ağıp bihuşluğa yetseler, gülümcirip salam berip ötseler, erinin yanında mayna etseler, günah etmek ona düşvar boluvir. Onda gilecek del belki mahdacak, puştun tutup yen sesinde tohtacak, özüne haberdar bolsa puhtacak, günah etmek ona düşvar boluvir. Doğanlar. 60'tan ötmesen güvün yatmıyor, 70'e yetmesen danın atmıyor, bul zatlara kimin aklı yetmiyor, günah etmek ona ansat boluvir. Bul gödek dakterler gül heves hali, gördür arasattır bendenin ali, bul sözüme münkur köplerin pali, günah etmek ona ansat boluvir. Öllerine yoydular ahiret öyün, bizlere ettirdi deyyusun toyun, bul sözlere cevap bir nerse deyin, düşmez mi yüreğimden son oyun, günah etmek ona ansat boluvir. Dakter bolsa 70-80 eplese, geplen pilla emri maruf geplese, yeryüzünden tecrübeni çöplese, günah etmek ona düşvar boluvir. Ana aziz Müslümanlar, bu geplen dakterin
şıgıra tamam bolan ýok. Täkdirin tawsif sıfaty hali tamam bolan ýok. Munyň ilhamiýetem bar. Şu şiirin ýerinden onu iläde bölek aýtjak. Munyň bilen goşman peýwest etmän. Näme üçin durud gepimiz, şeýrimiz durudaraz bolup hawa eşitlerim elal bolmasynda. Ýöne hökmen ilhamiýetini eşitin ilhamiýetiň kömekçisi. Şol gepin kömekçisi hem bar. Şonan bileşdiň soň har maňytyna gaty düşersiň, ökde pikiriňi açylar. Hawa ökde bilen soň bilersiň näme bolýan, näme işiň bolýan. Hop, bu gepimiz böyle halas boldy. Mende ilham